Tap, gürrüň aňryk bärik çekmäýin janym, ýöne Däli Jelal dogry gürrüň aýdyp durka gadyryny bilip, akyllyrak adam, päperäk adam habardarrak bolup gepleýär. Emme bir däli dogry habar aýdyp durka höwri gujaklap alyp. Bir wagt biri howaňyz açaýyn beter gyssamaýyn. Bir wagt biri bir ogryça bir iş edip duran-da, onda bir däli biri gözläp duranmyş. O däli indemän işini ediberipdir-da. O däli kime aýtjak däldir-da diýen. Ertir o däli el çarpyp bazarda gygyrýan-da, palanyň gözüm men gördüm şeýdip dur diýdi. Oň türkmen oňa näme diýer? Däliden dogry habar diýer. Bir zat bar bolmasa däli gygyrýar diýipdir. Gazyýa aýdypdyrlar, onda tutupdyrlar, şoň boýnuna dakypdyrlar-da. Oň türkmen aýtýar, däliden dogry habar diýer. Bir däli adam dogry habar aýdyp durka gadyryny bil. Kuran kelamullah we kelamullah bilen Allaň zikrine oturmaly. Ine şu taýyn ýer. Indi bildik şo syrmyşdyk öňki ulamalar, öňki pirler we Pygamber janyň ýarlary gijäň ýary Kuran açyp aglap gözlerinden ýaş akýarmyşdyk, şon şo niýetler barmyşdyk. Gije Kura bäbek kylyp Kurana barýarlar, Allany Kuran bilen zikr etýärmişdikler. Aýt Hajy Jemşit, indi gowy açyk boldy diý. Indi gowy açyk boldy. Bärde-de aý okymaly öz-ä, okymaly öz-ä, şu şeýdip barşy-da. Ahuny-da şeýle, mollasy şeýle, sopusy-da ondan beter. Okymaly öz-ä, okýarys öz-ä. Şoňa görä-de halk-da şeýle-de. Okymaly öz-ä, okýarys öz-ä. Oňam şeýtdirip, aý Araz aý okýaryn, Araz aýda Gadyr gije okýaryn, şeýdip gidýär-de. Şo Kuranyň bir Allaň zikrdigi dagy kellesinde, huşunda hiç ýerinde ýok-da. Allanyň zikriniň başy-da şu. Ýene aýt, ýany ýany diýip. Ýany ýany. Ine wezen Allahümme salli ala seýidina Muhammed. Men şumal Allany zikr etdim Resulullah bilen. Allahümme salli ala Muhammed salawat okyp durna, ýany Allanyň zikrine girdim Resulullah bilen. Emma Kurana girsem, meselem biri on on sapar Kulhuwallah okyp dur. Kurana girsem Allany zikr etdim Kelamullah bilen. Sofy durýa, üýşüp durlar, pir-de dur, goşgy okaýar, Allany zikr edip durlar, Mesnewi şerif goşgy bilen. O ýerde Kelamullah ýerde. Hemmesi zikr. Emma zikr bar, tä zikr bar. Kelamullah bilen Allany zikr edip dur. Mysal aýdaýyn. Mezhep başymyz ummatyň çyrasy. Mezhep başymyz Ebu Hanife. Ummatyň çyrasy. Gysgaça açyklaýyn, haçandan bärde gören atmy. Dähret, gusul, suw, guýyň suwy, laryň suwy, egin-başyň näjire ýuwmaly, teýemmum näjire etmeli, synjak almak, Şu suwa degişli zatlar tökedip, indi namazyň wagtlaryna girýär. Namazyň wagtlaryndan soň azan aýtýar. Azandan soň namazyň öňçäginden bilmeli zatlar şu tertibi ummatyň içinde äwwelin düzen Ebu Hanifedir. Aýt, indi açyk boldy diý. Indi açyk. Taýagym bar. Indi açyk boldy diý. Ummatyň çyrasy diýerler şoňa. Şi meseleleri bir tikiläp bölüp-bölüp berýär. Soňram Mäliki mezhep şondan ders alýar. Şafygy mezhep şoňa görä bölýär, Hanbeli mezhep-de dört mezhep dördüsi-de Ebu Hanifeden ders alýar. Ondan çürim Imamy Azam diýerler, dört mezhebiň içinde iň uly ymam şda. Şon tertibatyny, menhejlerini, ýollaryny şondan ders alýar dördüsi-de. El Imamul Agzam. Mujtehidül Mukaddem. Oham Sirajül Ümme, ummatyň bir çyrasy. Her kim ýaksyn şondan bar bolsa. Keşf aleminde öwliýalar aýtýar, Pygamber jandan gulagym bilen eşitdim diýip. Aleýhissalatu wesselam aýtdy.